Yurdumuzun ähli yerine dörlü maksatlara niyetlenen köp sanly guruluşlar dowam edýär. Obalarymyz, şäherlerimiz, şäherçelerimiz barha gözelleşýär, barha awadanlaşýar. Hemme döwürlerde de bolşýaly, şyltak atýanlar, töhmet atýanlar häzirki döwürde de bar. Käbir Daşayurt kanallarında ya da ilan arasında yer edilen guruluşlarda Hamana Türkmenistan'a iş birlikleri gıysaldylyamşyn. Ayıl katlar wagtynda berilmeýär diýen ýaly yalan guruluşlar ýaýralypdyr. Ýöne anyk maglumatlar bilen tanşanyňda ýurdumyzyň hiç bir ýerinde de togtadylan ýa-da işden çykarylan guruluşçy ýok. Muny islenlik guruluşçy bilen guruldaş bolanyny da bilmek bolýar. Men Daşayurt Newtgal guruş türýetiniň guruşçy ustasy geldi Gaýpnazar. Biz şular ýaly guruluşlary gurmaga ähli mümkinçiliklerimiz bar. Şular ýaly guruluşlaryň biz welaýatimizde bir näçesini tawşyrdyk. Biziň şu işleýän guruluş karhanamyzda hiç ýyly bökdönüşler, guruluş materiallarynda, aýlyk günlüklerde hiç ýyly bökdönüşler bolanak işlän döwrümizde. Men şu ýerlerde 5 ýyldan bäri zähmet çekärin. Şu çöken döwrümde hiç ýyly guruluş materiallaryndan, aýlyk günlüklerinden hiç ýyly bökdönüşler bolanak. Ona şul guruluşda işläp zähmet çeken döwrümizde, ona halk arasynda häzirki döwürde şu aýlyk günlük barada, guruluş materialları barada ýeter ýetmezçilikler, aýlyk günlükler wagtynda berilmeýär diýen her hili guruluşlar bar. Biz şu guruluşlary eşitip gaty gynanýar guruluşçylar. Hudaýa şükür biziň şu işlän döwrümizde, häzirki döwürde de hiç ýyly bökdönüşler ýok. Hudaýa şükür aýlyk günlerimiz wagtynda berilip dur, hemme şertler döredilip dur. İşlemäge Hudaýa şükür ähli mümkinçiliklerimiz bar. Şu mümkinçilikleri döretip beren üçin ähli ýol başçylarymyza köp sag bolsun diýerim.